Günlerde bir gün bir adam köçeden ýörep barýaka, bir garryjy daýdan oturany görýär. On gapdalyna ýollaşam oturan eken. Olaň arasyny eýwanyna bir et çaňsap ýatyrmyş. Bu adamyň barynsy şol ite gidýär. Bu näme üçin çaňsaýaka, näme üçin eýelerini üns bermeýaka diýip pikirlenýär. Bugün geçe ertesi günü meni şo ýollan ýanky adam ýörek gelýärka, şol it ýene de çaňsap ýatanmyş. Ýanky adam pikirlenýär. Bilet näme üçin çaňsaýaka? Näme üçin eýeleri oňa üns beren okka diýip alad edýär. Eger de şol it ertir geçende de çaňsap ýatan bolsa, onda men hökmeýän eýelerinden oň näme üçin çaňsaýanyny sorajak diýär. Ertesi günü ýanky ýoldan geçip barýaka, edil ýanky ýagdaý gaýtalanýar. Garryjy aýal ýerine otyr, garryjy adam ýerine otyr, etem öňküçe ýerine çaňsap ýatarmyş. Ýanky adam garryjy daýdan ýanyna barypdyr da, "Daýza, bulut näme üçin çaňsaýa?" diýipdir. O daýza da, "Et çüýüň üstüne ýatyr oglum" diýip jogap beripdir. Ýanky adam düşünmän pikirlenipdir. Eger de ol çüýüň üstüne ýatyp agyrdan çaňsaýan bolsa, onu ol näme üçin türküde ýönokka diýip sorag beripdir. Daýza da ýylgyryp, "Diýmek ýaşygyt, ol ýerinden süýşer derejede agyr däl, diňe çaňsar derejede agyrdyr" diýip jogap beripdir. Durmuşda da käbir adamlar şeýle, durmuşym gowy däl, durmuşym eýle, durmuşym beýle diýip diňe durmuşlaryny çaňsap geçirýärler. Ýöne olar herekete geçip ýerlerini ütgetmek hakda pikir etmeýärler. Elbetde bu diýenim hemmelere değişli däl. Diňe durmuşyndan narda bolup, hemem hereket etmeýänlere değişli. Durmuşyňyz ütgetmek siziň öz eliňizde. Çaňsamagyň geregine ýerimizden turup başga herekete geçip bilersiz.